Kitap. Dünya inip dil açanda, mani anlap dür saçanda, ertir akşam göz açanda, yan yollaşın, gürrün deşin, yatla dostum, kitap değil mi? Dürlü mani saçan, göz yetimin giyinden açan, kıyın soğalı duştan haçan, cevap gözlep yüz tutanım, oylan dostum, kitap değil mi? İlki gedek iyirden alıp, soňkajoň gola alıp, mektep sary nazar salyp, uğranynda agyr ýüküm, ýatla dostum, kitap dälmi? Zähmetiňde, seweşiňde, medetkäriň teşwişiňde, alyp barýan her işiňde, kömekleşýän akyl öýüň, oýlan dostum, kitap dälmi? Mektebimizde bellidir. Gutar weli sapaklar hemme jämiz işli biz. Ýaltalyk ýigrenýäs. Şonuň üçin güýçli biz. Jeren bilen şekerjik işledip ýörsüň säni. Miwe bilen tokorjyk temizläp dur gapsany. Suwdaşasa ay bölek, sona suwarýar güli. Göreşýän pelwan ýalyk işe başlandy weli. Ay cemal yuyar poli, yuvan yeri arassa, diğer hut ayna yali, her kim gelip seresse. Parta tağta süpürmek, hala yanı sorayım, çangdan, kirden hiç zat yok. Gelin decik, göreyin. Salam mektep. Tomuz geçti gellik yene. Salam mektep, salam sana. Aydın bilen doğulluk yene. Senin mehrim kocağıma. Yaşıl bağlan sayasınna. Gül bilenden açıllık biz. Ağlı dağlan kayasınna. Şöhle bolup, saçıllık biz.